Ikilenji jelese Jewabi şubuhate tewessuldan. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, ol bir zat iki sebäp boldy. Şi üç jelesede taksim edip, şoň hakynda bir jewabi şubuhat tewessul diýip gürrüň bermeklige bir musulman doganymyz Muhterem Ahun aga Kary sahyp Bir faýly suty galybende öz medreseleriniň kanalyny kanallaryna çünki şo kanaldan ki şol sowty biziň elimize gelip ýetdi şolaň öz medresesiniň adyna şo. Şonda tewessül hakynda gürrüň beripdir we bir seri nazariýat aýdypdyr. We öz taksymynda tewessüli küllen üç suratynda taksim edipdir. Ki, şoň üçlenji murady, çünki şoň hakynda biziň hiç bir ihtilafymyz ýokdy, hormat diýip doga etmekligiň hakynda. Geçen jelesede şoň hakynda elhamdülillah men bir syry Hanefi mezhebiň fukahalaryndan we mujtehitlerinden we şu forum Kurandan, sünnetden ba delailler zatlary Elhamdülillah men aýtyp berdim. Indi gelip ýetişdik ikilenji murada. Ikilenji murada şu musulman dogan şony tebessül suratyny tebessül etseň bolýar diýip jaiz bilip öz taksiminde awalky bölegini aýtýar. Men şoň öz hody aýtýan keplerini aýdaýyn. Ta kesel gyzabat etsin musulman doganlaryň özi bilin. Tebessül taksim etme bolanda şu forum gürrüň beripdir musulman ahun doganymyz. Ulamalar tebessüle dogry diýer. Tebessülüň üç ýoly bar. Indi bir tertip aýdaýyn diýer. Biz tebessüle muşkilimiz ýok. Tebessül biz de kabul etýäs. Tebessül bil imany saliha. Başlaň tebessül bil iman we tebessül bil amali saliha we nihaýetende Ya Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip de barahym doga etmeklikde şunda jawazy bar, muň muşkili ýok, ony biz tewessül bilen muşkilimiz ýok. Emma muşkil iki ştada bar, şu musulman doganymyzyň tewessül diýip öz eden taksiminiň üstüne. Onda diýipdir, bir tewessül bolýar diýipdir, meselen duran ýerimizden gygyrýar, biri duran ýerinden, meselen ýa Resulullah maňa ýetiş diýýär. Ýa Resulullah meň falan muşkilim hal et diýip aýtýar diýip. Şu etikady bar diýýär ki Resulullah bilen Hudaýyň farky ýok. Ýa-da diýýär ýa Ebu Bekr ýa Bahatdin Nakşbendi ýa Abdulkadyr Jilani şu bir adamlar çagyrýar, ýöne Hudaý bilen farky ýok diýip aýtýar. Hudaý bilen farky ýok diýip Tawramyň hakynda höküm beripdir. Biki indi dogry haram, şirk haram diýip aýtýar. Hemme kişi muny kabul etýär. Hudaý bilen Bir edip otyda diýip aýtýar. Muňa diýýär, müşrik diýip aýtýar. Hiç wagtda bir musulman adamda bi ide, bi agyda zehninde hiç wagtda bolmaýar diýip, bir diýip, awalky murda tebessül näme etipdir? Şuny karar beripdir. Şu musulman doganymyzyň aýdan gürrüňlerine biraz dykgat edeňde, şu awalky bölek taksimi tebessulla iki gürrüň aýtýar. Awalkysy näme? Şu ki, Bir adam diýýär, duran ýerinden gygyrýar diýýär. Ýani ýa falany ýetişe bor, ýa falany ýetişe bor, beýle şeýle. Duran ýerinden gygyrsyn ýa ýakyn ýerden gygyrsyn, gabryň ýakynyndan gygyrsyn, inşallah muň hakynda geljekki jelesede gürrüň ederis. Emma şuň ikilenji aýtýan gürrüň ki, adam gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çagyrsyn, öwliýalary, pirleri, pygamberleri, ölüp giden adamlary çagyrsyn we şu etigady bolmaklyk ki, şony Hudaý bilen bir bilmeklik, Hudaý bilen bir bilip dur-da, şo Hudaý bilen bir bileňde, ha, şu suratynda dogry däl diýip aýtjak bolýar. Biz şuň üstünde inşallah şu jelesede gürrüň etmekçi. Ýani wada musulman dogan, taze şu musulman dogan aýtjak bolýan gürrüň şi, bir adam öwliýalary, pirleri, pygamberleri çagyrsa, Hudaý bilen farky ýok diýip çagyrsa, onda şol adam, şol adam etýän şirk bolýar, oňa müşrik diýip aýdylýar diýip aýtjak bolýar. Emma ýok, eger Hudaý bilen farky bar, ol etekde Şon sen ony çagyrýaň, çagyranda niýetiň şo Hudaýdan saňa diläp berýär. We şoňa meňzeş towjihatyň matätinde çagyrsaň, muň irady ýok diýip aýtjak bolýar. Hemçinaniki ikilenji gysmat bölek gürrüňinde şuňusyna gürrüň edipdir. Ki inşallah ony indiki jelesede Allah Taala towfik berse, oňusyna gürrüň ederis. Indi baraýly. Gürrüň şuňusyna musulman dogan, bir adam öwliýalary, pirleri, pygamberleri her ýerden çagyrypdy we şu çagyrmaklygynda da näme nauzbillah etigady bolsun, Köşe Hudaý ýalak, Hudaý bilen bir, Hudaýdan parhy ýok diýip çagyrmaklyk, ala şeýle bir zady bir müşrikleriň arasynda, Pygamber sallallahu wagtynda kafirleriň arasynda, ondan bärdäki müşrikleriň arasynda, kafirleriň arasynda ýa hem şu wagt Çiniň-de bar, ahim Hudaýdan gaýry çagyrýarlar bar, öz botlaryny Budany çagyrýarlar, Ramany çagyrýarlar, Kereşnany çagyrýarlar, ýaňky hindular zatlar. Aýa şolaň-da arasynda şeýle bir etigat barmyş ki, şola-da Hudaý bilen şu öz çagyrýanyny bir bilýärlermi? Müşrik kafirler. Ondan bärde-de aý şu musulmançylykda şeýle bir zat tapylan zat. Men inşallah Allah talan towfik berdiginden muhtelif kitaplardan şunu aýdyp bereýin. Awal başdan baraýly ol aňryrak aňryrak. Niräk baraýly? Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda. Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda şo zamanyň müşrikleri, kafirleri, çünki Allah etigatlary barmyşdyk. Bir Allahy ba, biziň botlarymyzy Allah ýaradypdyr. Ve le in sa'altahum men halakahum. Eý Resul Huda kasam, eger sen şu müşrik kafirlerden sorasaň, Sizi kim ýaratdy? Siziň botlaryňyzy, zatlaryňyzy, küllen şu mahlukatlary kim ýaratdy diýip aýtsaň, le ýekulunnallah, onda Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Onuň men inşallah ahyr jelesede gürrüň ederin şu jelesäň özünde. Ýöne şu tada Pygamber Huda aleyhisselam wagtyndaky hakynda şolaň etýän bir şirki barmyşdyk, şirklerden näme mebna bilen, näme bolýarmyşdyk, bilinmişdik. Aýa şolar şol Pygamber Huda aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler şu öz çagyrýan mabutlaryny O şu sygynýan zatlaryny o, o tarapdan İsewile bar, ýaňky Mesihile. Olar şol İsa Aleyhisselam çagyrýarlar. Aýa şular şol Hudaý bilen bir bilýärlermi? Hudaýalak bilýärlermi? Hudaý bilen bir edip otyrlarmy ýa şolaryň da etigatlar başga bir zatmy? Şuň üçin gürrüň etmek ýokdur. Mirkatul Mefatih Molla Hayr rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiniň ulamalaryndan Şerh Meşkatda Babul Ihram we Telbiye 8-nji jilt 486-njy sefesinde Şol Pygamber Hudaýsaň wagtyndaky müşrik kafirlaň etýän telbiýesini aýtýar. Telbiýe diýerler näme bolýar musulman dogan? Şu Mekgäň daşynda aýlanýarlar, hajyda gitýär, ýedi tarap aýlanýar. Şonda bir duasy bar, şoň bir telbiýesi bar. Lebbeýk Allahumma lebbeýk, lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde we ni'mete leke vel mulk la şerike lek diýip, şo telbiýeleri bar, şol halaty şo suratda zikr urad edip barakym şo suratynda Mekgäň daşyna aýlananda musulman dogan şuny aýtýarlar. Indi şi musulmany telbiýe şi. Emma Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler şo zamanda olar-da hac ederlermişdikler. Olar-da Mekgäň daşyna aýlanarlarmışdikler. Şonda nauzu billah bir däne telbiýeler barmyşdyk. Ne yaparım telbiýe etýärlermişdik. Inälikim ştada gelipdir Mirkatda Şerh-i Meşkatda, sekizinji jilt, Babul Ihram we Telbiýe, 486-njy sefende gelýär, Kânel müşrikûn ýekulûn, Müşrikler Käbäni tawaf edenlerine aýtýardylar, Lebbeýke lâ şerîke lek, Ýa Allah, sen näme diýseň biz kabul, lâ şerîke lek, seniň şerikiň ýok, illa şeriken, nauzubbillah, meger seň bir şerikiň bar, huwe leke sen üçin, temliku sen şoň eýesi, we mâ melek, ola hiç zadyň eýesi däl, we mâ melek, Nämäň eýesi bolsa, Ýa Alla sen şolaň eýesi diýip barahym, şu suratynda telbiýe aýtýarlar. Pygamber Hudaý aleyhisselam bir şolaň etýän şirkiniň gabalynda, şolaň etýän galat pikiriniň gabalynda wagty ki şolar öz tawaflarynda şu telbiýelerini aýdardylar. Aýdardylar ki, Lebbeýke la şerike lek, Lebbeýk ýa Allah sen näme diýseň biz teýýar, saňa hiç bir şeriki ýok diýip aýdanda, şuň yzyny aýtjak bolarynda nauza illa şeriken, meger bir seň şerikiň bar diýip aýtjak bolanda, Pygamber Hudaý sallam şonda gygyrarmyşdyk, Weýlekum, weýlekum, waý siziň halyňyza, waý siziň halyňyza, kat, kat, şuny indi mundan öňüni aýtmaň, şundan aňyrsyny aýtmaň, nauzubillah seň bir şerikiň bar diýip aýtmaň, şu tada duruň diýip Pygamber Hudaý sallam şolar gygyrardy diýýär. Otam wada şu tada şolaryň etigady belli bolýar. Şolaň etigady nämemişdik nauzbilla? Şolar şeý diýerlermişdik ki, nauzbilla, illa şeriken, ýa Allah, nauzbilla, seň bir şerikiň bar, huwe leke, sen üçin, temliku, ýa Allah, sen şoň eýesi, we ma melek, ola hiç zadyň eýesi däl diýip aýdarlarmyşdy. Hop, ahun aga, sen keştada şu etigady oturyp dursuň, ki şolar nauzbilla, Hudaý bilen bir bilmeklik, Hudaý ýalak bilmeklik, Hudaý bilen bir edip otyda diýmeklik şu Pygamber Huda aleyhissalamyň wagtyndaky kafirler we müşrikler we şolaryň arasynda şu etrap musulman dogan ýokmuşdyr. Bu bir delil musulman dogan. Ikinji delil Mefatihul Gayb diýe Tefsiri Kebir Imam Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh tagriban 700 ýyldan mundan owal ýazylan kitap. Şo da Tefsiri Sure-i En'am ýüz, bagyşla, 74-nji aýatyň mahtahtynda sure ýaňky En'amyň şoň eteginde bar ahim şu meseläni aýdypdyr ki şo zamanyň kafirler müşrikleri-de hiç kim öz çagyrýanlaryny, sygynýanlaryny Hudaý bilen bir edip oturanakla, Hudaý bilen deň bilenakla, Hudaý ýalak bilenakla. Näme diýipdir? E'lem diýipdir. Ennehu leýse fil alemi ahadun ahadun yuthbitu lillahi şeriken Ýusawihi fil wujudi wal kudrati wal hikmeti wal ilm. Onda diýýär, sen şuny bil diýýär, ki enne ennehu leýse fil alemi ahadun. Şu älem jahanda hiç bir adamy ýok ki ýusbitu lillahi şeriken, Hudaý Teala şerik gaýyl bolsun, ýalbarmasynda, sygynmasynda, ybadatynda, çagyrmasynda, hajat rewa bilmekliginde, muşkil guşa bilmekliginde, ýusbitu lillahi şeriken, ki Hudaý Teala barahym bir adamy gelsin, Şi, Hudaý Teala şerik gaýyl bolsun, ki yusawihi fil wujudi wal kudret, ol Hudaý bilen şo çagyrýanyny, şerik etýänini, ýalbarýanyny, ybadat etýänini bir bilsin, nämede? Wujudynda, gudratynda, ylmynda, hikmetinde. We hada mimma lem yujad ilel an. Şu ki nauzubilla biri Hudaýdan gaýry manahy Hudaý Teala Hudaý Teala şerik gaýyl bolup, Hudaý Teala'dan gaýry ybadat edip, şoňa sygynyp, şony çagyrmaklygynda Gelipdi bara şoň Hudaý ýalak bilsin wujudynda, gudratynda, ylmynda, hikmetinde we hada mimma lem yujad ilel an. Şu wada çenli musulman dogan şu tapylan zat däl diýýär. Haçana çenli tapylmapdyr? 700 ýyla çenli marak musulman dogan şu tapylan zady ýok. O başda näme diýýär? Leýse fil alemi ahadun. Älem jahanda şeýle bir adam külen ýok. Adam aleyhisselamdan ta hateme çenli, ta ki 700 ýyla çenli Allama Fahretdin Razy rahmetullahi aleyh näme diýýär? Ähli sünnetiň malahym bir Rabbani we bir murdy kabul alym näme diýipdi? Kişi älem jahanda şeýle bir alamy, şeýle bir adamy ki barahym gelsin, Hudaý Tagadan gaýry barahym çagyrsyn, sygynsyn, ibadet etsin, ruku etsin, sejde etsin, şirk gaýyl bolsun, o şony näme Hudaý bilen bir bilsin, Hudaý ýalak bilsin, Hudaý bilen bir otur, Hudaý Hudaý bilen bir bilip oturan bolsun, musulmandygyny şu üçin tapylan zat diýdi. Ondan sonra diýen men rahnamaýy edeýin. Siz baryň musulmanlaryň Hojjatullahil Balagany okyň. Allama Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň ulamalaryndan. Arabisde de bardyr şu kitabyň, farsi terjimesi de bar. Ustady buzurgwarym Mowlana Mehmet Ýusuf Huseýnpur rahmetullahi aleyh şony terjime edip çykardy. Şoň sefeý sede heştadyndan beýläk okyň. Awalky jildini şuňsyny gürrüň edipdir ki, şirk näme bolýar? We müşrikany Mekgäň agydasy näporum näjiremişdik. Şoň gabatdan siz okyň. We ahyrky size delil berip okyjak kitabym inälekem Mariful Kuran terjime-i farsi awwalky jildinde 119-njy sefesinde şuň üstüne gürrüň etdir. Ahun aga, seň şu aýtýan zadyň älem jahanda heniz hiç kim etmäpdir. Belki sen şu aýtýan zadyň ki nauzbillah bir adam Hudaýdan gaýry çagyrsyn, sygynsyn, ybadat etsin. Şony Hudaý ýalak, Hudaý bilen bir, Hudaýa meňzeş edip barahym şony çagyrmaklyk, şuny barahym Allah Mufti Şebi Rahmetullahi näme diýýär? Şol kafirler, müşrikleriň özi-de şuňa kufr diýip aýtýarlar. Kafirler, müşrikleriň özi şuňa şirk diýip aýtýarlar diýýär. We şolar da şu zady kabul eden akla diýipdir. Ine kim zady getiripdir. 119-njy sefesinde, awalky jildinde onda diýýär, istanet iki gysym bolýar. Ýeki anke fereşte, pygamber, weli ýa insany digeri ra manend Huda Kadyr Muhtar Mutlak karar dady ezu behahan ta hajat we niyaz haýşanna berawerdi sazan çinin kufr aşkary ra hatta muşrikan we butperestan kufr midanyn. Indi gyz sen näme diýýär wede? Türkmençe aýdyn, bir adam diýýär, bir perişdäni çagyrsa, pygamber çagyrsa, welini çagyrsa, ýa başga birini, manen-de Huda, Hudaý ýalak. Kadyr, Alla ýalak, şo Hudaý bilen bir ýerde oturan bolsa, şo Muhtary Mutlak bilip, şondan bara hem hajatlaryny zatlaryny dilemekligi şeýle bir kufry aşikary, hatda muşrikan we butperestan hem kufr bilýärler diýip. Hum ahun aga, sen şu aýtýan gürrüňiň ki ýa Behawetdin ýa Rasul ýa fylan ýa falan diýip aýtsyn, o şony Hudaý ýalak bir bilip oturmaklyk we bir musulmanyň bara hem zehninde beýle bir zat bolmaýar diýmekligiň musulman dogan bi hiç bir kafir muşrikiň de bara hem zehninde etigadynda şeýle bir etigat ýok müşrik hem bu gün musulmanda çonki şeýle etigat ýok şeýle diýip ona çagyrsa bolýar diýip sen bara hem fetwa beripdirsiň muny musulman dogan gaty ýalňyş. Zira anahaniz Butha we mezarhara manende Huda, Kadyr Muhtar Mutlak nemidanan. Ola-da şu forma rahim, nauzbille, öz çagyrýanlaryny, sygynýanlaryny Hudaý Taala bilen deň bilip barahim suratynda bilip duran hakka diýipdir. Otam şo taýdan we-de sen öz aýdan lefziňi ahun aga sen bir muhterem musulman doganym, sen köp milletden yzyňa çyk gezip ýe. Men awwala seň ýanyňa bir sapar bardym. Alajaň hakynda bardym. Alajaň hakynda ýadyňyza düşse. Bu alajaň hakynda men bardym, sen fetwa beripdirsiň, alajaň aýby ýok diýip. Istinbaty şahsy edipdirsiň. Ol Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň Marahim dastanyndan ki Ýusuf aleýhissalam öz oglanlaryna ýa beniyye la tedhulu min babi wahid wedhulu min abwabin mutafarrika. Şonda biz bir ne, iki, üç nefer bolup baran, bir iki nefer bolup biziň hüjräňe bardyk. O şonda ýanynda bir nowjawan oglan seň gapdalyndan geldi. Men şonda aýtdym, balyjygym sen daşary çyk diýdim. Biz ikimiz oturyp gürrüňdeş bolduk şo tada. We sen şonda istidlaly şahsyňy aýtdyň. Men şonda seň özüňden soradym, Ahun aga bagyşla, sen mujtehitmiň ýa mukallitmi sen diýip soradym. O sen şonda men mukallet diýdiň. Sen men mukallet bolsaň diýdim. Inälekim hedaýa jildi çarynda faslun fil lubs kowluhu er-ratime Allama Leknewi rahmetullahi aleyh şoň gapdalynda temime şu nah daňmaklyk seň alaja bolsun ak bolsun gök bolsun şu gözden dilden saklaýar diýip daňmaklyk şuny nauzubilla bar zada köfür diýipdir. Aňyrbaş günäkärçilik diýip aýtdyr. Ahun aga, ştada şeý diýipdir diýip men saňa aýtdym şonda. Sen diýdim ile baş bolup beren adam. Ha, sen şonda gyýas etjek boldum. Men ahun aga sen muştehit däl, men muştehit däl diýdim. Sen eger iştihad et, iştihad derejä ýeten bolsaň o jüdägäne gürrüň. O şonda men sen tüýjüp hem gürrüň edip gaýtdym şu gürrüň. O sana aýtdym. Ke sen ile baş bolup beren adam, sen bir fetwaýy beripdirdiň. Sen şindi behar nefi yzyny al diýip aýtdym. Sen şindi ile aýt, bu şohy gürrüň däl. Bir milleti yzyňa çyp bilen gözlemeli, ine gabra bir özümiz girmeli. Soram goşda bartda men zeň urdum. Hajy ahun nätdiň? Sen şonda aýdan kepiň näme boldy? Gardaş, öwrüläp ştak gelmäge boldy. O näme diýip? Onda bula diýe maňa diýe ýok gün başyma getirdiler diýe. Men Hajy ahun diýdim. Sen nauzbillah diýdim, men kafir-de bolup baran bolsam, siz meni hidaýat etmeli. Men ýol salmaly. Aý, bula näme, muňa düşünýärmi diýe. Gözüňe döneýin, musulman doganym, sen millete baş bolup bilen adam. Bu berýän fetwalaň näme ahy? Ertir kyýamatda sen şuňa näme jogap bermeli? Siz haka haçan aýtmaly biz musulman dogan? Seň muny musulman dogan gaty ýalňyş. Onsoň şo taýdan görde, seniň şeý diýmekligiň, ki ýa Resulullah maňa ýetiş diýmeli, ýa Resulullah maňa falan muşkilimi hal et diýip aýtmaly. We şe etigady bolsun ki Hudaý bilen farky ýok, musulman dogan şuny hiç bir kafir muşrigiň şe etigady ýok. Ki nauzbillah şu öz çagyrýanlaryny sygyrýanlary malahym, nauzbillah Hudaý bilen Malahym näme etsinler? Bir bilsinler. Ondan şu taýdan gerekli musulman doganlar. Ki bizlere şu iman etigatda näme? Toba etmeklik gerek. We hasan has ahun aga seň boýnuňa musulman doganym. Biz yzymyza adam düşürjek bolup beremzok. Adamlar siziň yzyňyza düşsün. Biz hem siziň yzyňyza düşjek. Beşerti ki siz gel Kurany, sünneti, şerigaty bar bir Hanefi mezhepden alaýly. Sen gel orta gel inälekem Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr kitap ýazypdyr. Ýaňky kitabynyň ady eger ýadyma düşse Hakykatul Wesile we Mahiyetul Weteniýe diýip. O şol kitaby biz men özüm şahsen 5 okyp çykdym. O şonda tamam istidlal haý şahsy Kurandan öz düşünişini aýtýar, hadysdan öz düşünişini aýtýar. Sen şu wagt Magtymgulyň kitabyny düşünjekde bolsaň, sen bir Magtymgulyň kitabyny düşünýän adama Ha, Murat Durdy Gady näme diýipdir, o näme tahkyk edipdir, bu näme neşe edipdir diýip barahym, şo ulamalaryň agzyny gözelýän bolsa, biz näme diýip Kuran düşünme bolanda, hadys düşünme bolanda, özümiz gelip barahym, özümizden tewessüli üç bölen kişi bolýas, şu suratynda dogry, o suratynda dogry däl diýip. Meger fukaýy hanefi mezhep şuň hakynda keplemäpdirlermi, fetwa bermäpdirler musulman dogan. Neza musulman dogan seniň munyň gaty bir ýalňyş. Ýene musulman doganlarym, şu muşkilatlar nirden dörýär bilýärsiň? Şu müşkilatlar ştadan döreýär ki, ýaňky aýdan gürrüň, Kurany, hadisi, şerigaty Hanefi mezhebe görä düşünen akla, şoňa görä okaýan akla, Kurany hekat bilen, dessan bilen, şoňa meňzeş gürrüňler bilen tefsir, terjime edip millete täwil berýärler. Millete sadeýi türkmen, bu-da gözüň ödeýini Hajy ahun şony Kurandan aýtýarmyka diýip barahym, içi daşy bilen şoňa ynanyp gaýtýar musulman dogan. Bir jelseýi Kuran bolýar, O jelse Kurana tewessül üç bölüpdir. Şu üç bölek gürrüň näme fikir edýär musulman doganlarymda, şol bar ahim Kurandan sünnetden aýtýarmykan. Halinki şeýle bir zat bilkul musulman doganymda hiç unman ýok. Indi baraýly ahyrdaky aýtjak gürrüňime biziň öz sada türkmen musulman doganlarymyza şu form düşündirýärler. Bir düşündirme ýaňky şu musulman doganymyz düşündirmesi. Hudaýdan gaýryn çagyryp ola Hudaý bilen bir bilýärlemişdik. Ola pygamber wagtynda kafirler diýip diýmeýär boldy. O kim muşakasy boldy. Umuman şu form düşündirýärler ki, Pygamber sen wagtynda kafirler, müşrikler, şu şu kafir müşrik diýip bilen jemaatlar, butperestanyň Hindustanyň gapperestleri, Çiniň butperestleri, şu älem jahanda butperest bolsa, bize şu form düşündirilipdir ki, şöyle Allah ynanmaýarlar. Allah etigady ýok diýip. Nauz billah, şi set deset ýalňyş gürrüň. Ýani ki men aýat Kur'an size okyp bereýin. 61-nji aýat, 63-nji aýat, 65-nji aýat Sure Ankabutda men size okyp bereýin, baryň şeýlesini okyň. Hudaý Teala Kur'an size näme diýipdir? Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Wa la in sa'altahum ey Resul Huda kasam eger sen şu müşriklerden, kafirlerden sorasaň Men halakas semawati wal ard, asmanlary ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradan kim diýip aýtsaň, we sahharaş şemse wal kamar, aý güni dogrup duran, batyryp duran, aý kiçeltýän, aý ulaltýan kim diýip aýtsaň, kafirlerden, müşriklerden, eger sen şuny sorasaň, näme diýip aýdarlar? Le ýekulunnallah, Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýip. Müşrik kafirleň etiqady şi. Yzyndaky aýat okyp bereýin. Ve le in sa'altahum men nazzala minas sema'i ma'a Eý Resul Huda kasam, eger sen şu müşriklerden, kafirlerden sorasaň, men nazzala minas sema'i ma'a asmandan kim ol zaty ki ýagyn ýagdyrýar, fe ahya bihil arda min ba'di mawtiha Ýer ölenden soňra şo suw sebäpli ölüp ýatan ýer direltýän kim? Le ýekulunallah, gat'an Allah diýip aýdarlar, Allah etýär, ýagny inderýän Allah, ýer ölenden soňra direltýän Allah diýip aýdarlar. Näme boldy? Şu pygamber wagtynda müşrikleň, kafirleň etiqady şi. Onda bu botlar kim onda? Bu botlara şola botlar ýagşy adamlarmyşdyk awwal. Lälekem Nuh aleyhisselamyň suratynda Hudaý Taala 5 tane botuň adyny Kuranda getiripdir. Ve la tezerunne alihatakum ve la tezerunne veddew ve la siwa'a ve la yagute ve ya'uka ve nesra. 5 tane botuň adyny getiripdir. Şu 5 tane bot kimmişdik şola? Bartan yani Allame İni rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhebiniň ulamalary, Şarh Seyyid Buhari şon şerh edenini aýtdy şu 5 nefer diýe, Hazreti Şeyh aleyhisselam oglanlarmyşdyk diýe. Ohm bula diýä, gowy adamlamişdikle, dine hyzmat edipdirle, öwlüýallamişdik, makbulmişdik, mustajabet dawamyşdyk, dualar kabul bolýamyşdyk. Bula ýekan-ýekan dünýeden gidende şeýtan gelip weswese oklady diýä, kesel şum gara ekizini çekdäň öýde goýuň. Ekiz haram diýilýär, näme üçin? Şu daldan üçin haram diýilýär. Ki hiç bir ahun, hiç bir pygamber, hiç bir weli, hiç kimiň ekizini bara öýde goýmak halal däl. Ki şu gün nagadar şu gün öýlerde gysdyrylyp du, nauzbillah falanyň bara öýde ekiz öýde bolsa bara ekiz öýde bolsa bereket getirýär diýip. O gürrüňe men girmäýin. Ohm şonda şolar bimurur zaman toram şuň ýeri bar ahim mujessemesi bejermeklige barypdyr. Toram şoňa çagyrmana barypdyr, toram ýalbarmana barypdyr. We şeýdip şolar butperesi etmän durupdyrlar. We şolar butperesi ederlermişdik. We ma hiç gaýta şon Hudaý bilen bile bir bilenak. Belki şo Hudaý Tagalaň bendeleri bular etekde bar ahim Hudaý Tagalaň bendeleri. We Hudaý tebarek we taala bular kän gullugyny edipdirler, hyzmatyny edipdirler. We nahaýatan Hudaý Tagala şolara öz hukumatyndan bir gapdalyň bar ahim näme bir hem ygtyýaryn beripdir diýip bar ahim etigatlar barmyşdyr. Nälekem 119-njy sefede Tefsir Mariful Kurany ýa okaýan sefämiň etejiginde getiripdir ki Der aýe iýake nesta'in innehu şirk murden nazar est. Bizim menaki kuffar mu'takadan kafirlerin etiqady näme? Kadyr mutlak Huda diýerler. Hemme zat Hudaý Tagalaň elinde. Weli beyeki ez mahlugat hud aim az ferişte ya weli ya cin miqdar ez ve kudret ve ihtiyar hud ra vaguzar nemude ki u deran hat muhtar est. Yani bir oba diýen ýalak, bir gapdal diýen ýalak, şoň mana ygtyýaryny şu taýda beripdir. Şol barahym şu hetde ygtyýary bar. Hiç bir müşrik kafiri barahym ony Hudaý bilen bir bilmemiş musulman dogan. Hem çana ki men bir dastan aýdyp bereýin. Dastany dini hadislerde geligili, rowaýata islamide geligili. Ekremäň gürrüňi bar. Ekreme Ebu Jehliň ogly Ekreme radiyallahu anhu Pygamber Hudaý sen Mekgäni feth etmek bolanda sekiz adamyň adyny beripdir. Käbäň barahym ýaňky parçandan ýapyşypdyr duranda bolsa, şolary öldüriň diýipdir. Biri şu Ekreme. Ekrem muny eşidýär, gaçyp gitýär, Jetdä barýar. Jetdä barypdyr, taý bile münýär, taý bile münüp-de derýaň ortasyna girelende gaty gom gelip, gaty tolkun urup, gaty ulakan-ulakan mowç gelip, taýmylary agaňkyrlap, agaňkyrlap, Her kim häk çagyrýarlaryny çagyrman durýarlar. Hobel çagyrman durýarlar ki, Habil şehidiň adyny emişdik. Şony çagyrmana duranlaryna, ýaňky nahudaý keşdi, adamlar, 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 bu tada Hudaýdan gaýryny çagyrmaň, bu tada Hudaýdan gaýry dady ýetişmeýär diýdiler diýýär. O hem o diýdi, sen aýtýaň näce bolýar diýdi. Onda biz tejribe etdik diýdi. Şu derýada fakat Allah dadyňa ýetişýär. Ol, olaň dady ýetişýär diýmekligi Hudaý bilen bir bilip hemmerde ýetişýär diýmerlemişdik. Maryl Kurany okyşym ýalak bir gapdal, bir oba, bir zatda şu hetde şoň hetdi hududy bar, şu mygdarda bar ahim sen çagyrsaň dadyňa ýetişýär diýip bar hem etigatlary barmyşdyk. Otam şo tada Ekreme radyýallahu anh ikir ýaly gaçyp, şonda doga edip, ýa Allah sen meni nejat berseň, baryp Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem elini eline, elimi eline goýaryn, we şon Gafur Rahim, Raufur Rahim taparyn diýip bar ahim doga etýär, Allah Taala nejat berýär. O soran gitdi, iman getiripdi, muhlas sahaba bolupdy, şehit boldy dünýeden gitdi. Şu meseläni Hudaý Teala Kuranda getiripdir. Keşem müşrik kafir diýip duran adamlaň, ahun aga, sen şolar Hudaý ýalak bil, bir bilýä, Hudaý ýalak bilýä diýmekde musulmanlaryň gaty ýalňyş. Şu müşrik kafirler iki pygamber Hudaý watanyna barmyşdyk, şolar taýmyla minenlerine, derýa baranlaryna, gämä minenlerine, nawa minenlerine bir Hudaýa sygynarlarmyşdyk. Aýatyny okyp bereýin. 65-nji aýat, Sure Ankabutda. Fe izâ rakibû fil fulk, kafirler, müşrikler ol wagtyky taýmyna minenlerinde, da'ullah, Allahny çagyrýarlar müşrik, muhlisine lehu'd-din, halys etgüjüni halynda şol Allaha etigady, etigatlar şu müşrik ki, derýada fakat-fakat Allah dady ýetişýär. Başga wagtlar hä, o hoş küýlerde zatlarda dady ýetse ýetişýär, emma bu taýda fakat Allah dady ýetişýär diýerlemişdik. Şonda Ekremäň ikirýaly gaçypdyr, hä, ol ike şol derýada dady ýetişmeýän bolsa, hoş küýlerde dady ýetişmeýär şu diýipdir musulman dogan. Şonda şol düşüm gelipdir. Otam şo taýdan ahun aga, seň şu aýtýan etigadyň, Ki sen Malahyň Hudaý bilen bir bilýär diýmek ýok musulman dogan. Sen munyň gaty ýalňyş we gerekli Malahym şundan set derse toba edipdi Malahym şuny sen uly ile aýdypdy Malahym düşündirmekligiň gerek. Musulman doganlarym, haky her wagt aýdaňsyz. Daş töweregindäki üýşüp beren adamlara daýanmaň. Haky her wagt aýdaň. Siziň daş töweregiňizden gaçyp başlarlar. Siziň daş töweregiňizden malahym ürküp başlarlar. Emma getirjek Allah Taaladyr. Ine Hudaý Tebarek we Taala Rabbimiz jogap bermeli. Şo günüň gaýgy etmeli. Elbetde bir gürrüňde aýdaýyn. Men şu ýanky gürrüňleri aýtdym. Nauz billah musulmany ki Kurana ynanýar, şerigata ynanýar, kyýamata ynanýar, jennete ynanýar, cehenneme ynanýar, hemme zada imany bar. Gelip ýa Behawetdin ýetişewür, ýa Haletdin ýetişewür, ýa falany ýetişewür. Muny men, nauzubilla, pygamber wagtyndaky kafirler, müşrikler bilen deň etmek niýetim ýok. Emma musulman dogan şu etigatda dogrudy. Şu akydada dogrudy. Musellem ki şu musulman ol kafir bilen deň bolmajagy. Kafirleň ki etigat şomişdik, şu çagyrýanlary şu hetde iki Hudaý Taala şoňa beripdir, şu hetde muhtar diýip, hiç bir musulmanda bile etigat bolmar. Haýsy bir musulmanda şu etigat bolsa, hä oň oň hokmün jüdägäne berme bolar. Men nauzubilla musulmanlara kafir ýa müşrik diýip, marak nauzubilla men Fetwa bermek niýetim ýok. Men ol bir zady aýtýan ki, Hanefi mezhebi fukahalara aýtdyr. Allah Leknewi rahmetullahi aleýhden şu öwliýalary daşdan çagyrmaklyk hakynda sorapdyrlar. Hanefi mezhebi fukahalaryndan gabryň ýakynynda baryp, Eý falany sen-de maňa doga ediber diýip barak aýtmaklyk hakynda sorapdyrlar. Hanefi mezhebi fukahalary şoňa fetwa beripdirler. We şo fetwalary orta salypdy barahym, şuň hakynda musulman dogan barahym biz gürrüň bermekligimiz gerek. Inşallah muň hakynda ki bir adam daşdan öwliýalary çagyrsyn, We biri bar ahym gabryň ýakynyna baryp çagyrsyn. Hanefi mezhebiň fukahalary şuň hakynda näme diýipdir musulman dogan? Biz ýene Hanefi mezhepde biz başga bir zada däl. Ve Hanefi mezhep bolandan sonra gel Hanefi mezhebiň fukahalary şuň hakynda näme diýipdir? Muteessifana gynansak da bu mantykda näme diýýärler? Her kim öz düşünişine görä Kurany ösürýär. Her kim öz düşünişine görä hadise oturýar. Hany onda Hanefi mezhep? Hanefi mezhepde seň şu aýtýan gürrüň nirde bar? Şu Hanefi mezhebiň muftabihi kowly bar, rajih kowly bar. Şoňa fetwa berlipdir. Şo fet berlen fetwa bilen bolmaly musulman dogan. Sen şu gün taam meýtiň hakynda da bar ahim, gözüňe dönen bar ahim şu ýokary bakadan biri, heýf ki maňa ejaza bermeli at tutmaklyga. Ýalandan barahym özi her bir kitapdan çöpleşdirip barahym gelipdi barahym orta salyp Hanefi mezhebi kitaplaryna şyba diýmekdigi inşallah olaň da jogabyna Allah Taala towfik berse ýeteris. Allah Taala bize towfik bersin inşallah indiki jelese mowzugymyz şoň üstüne bir adam öwliýalary, pirleri, pygamberleri, ürküden adamlary daşdan çagyrýar. Ondan sonra biri bar gabryň ýakynjanda muny çagyrtama doga edip ber diýe. İnşallah şoň üstüne gürrüňdeş bolarys. Allah Teala Taala Hemmejigimize towfyk bersin. Köp musulman dogan ärde hal etýä. Biz näme etjegimizi bilemzok. Musulman dogan, näme etjegiňi bilmän durma. Iki iş et. Birä halysan doga et. Ýa Allah, meni hidaýat et. Şu ulamalaryň yhtilaflary bar. Men haýsy dogry ýa Allah şuň? Kimiň aýtýany dogry şuň? Haýsynyňky ýa Allah seň ýanyňda rezaýaty bar? Şoňa doga ediň. Ikilenjiden-de Henefi mezhebi gözle musulman dogan. Ahun aga fetwa berýär, Kuran şeý diýipdir. Hajy ahun durdy, Henefi mezhep näme diýipdir? Henefi mezhebiň ulamalaryndan Webtagu ileyhil wesile diýipdir diýip, bizde gabul wesile gürrüňimiz ýok. Haýsy bir alym Henefi mezhebiň ulamalaryndan, mufessirlerden, mujtehidlerden şu Hudaýdan gaýryny çagyrmaly diýip barahym Webtagu ileyhil wesiläni maňa şoňa tefsir edipdir. Siz getiriň eger bar bolsa, biz-de şol dogryň yzyna musulman dogan. Biz-de iýmek bilen doýýarsa, biz-de başga bir zatdan doýamzak haşy. Biz-de iýmek bilen doýýarsa. Eger şu iýmeli bolsa, biz-de tam meýiti iýjek. Biz-de günde-günaşa iýip gezip ýes. Bize-de pul gerek haşy, eşidýäňmi? Şu jübimizde biz-de şu tükana baranymyzda puluň ýerine biz-de daş beremizak şu tükançilere. Biz-de pul berýäs şolara. Biz-de kagyz boş, a kagyza beremizak. Eger bagan şolarda şu sadakalary baryp bagan 50 müň tümen, 40 müň tümen, 10 müň tümen alyp gaýtmaklyk halal bolýan bolsa, biz-de baryp aljak musulman dogan, şuň bir işi ýok ha ýani. Biz-de bir başga bir janawarmyka diýip güman etmäň bizi. Biz-de siz ýaly ynsan, biz-de siz ýaly iýýäs, içýäs, ýatýas, turýas musulman dogan. Ýöne şuny eger ba bolsa, bizi-de kökediň, biziň gürrüňimiz ýok. Siziň aýtýan etigadyň ki ýa Resulullah, ýa falany men ýetişdi diýip çagyraýyn. Biz-de şuň yzynda ki, Hudaý biziň dadymyzy ýetişsin. Ha, biz de şu başga bir zadyň elinde. Biz de şu Hudaý tarap ýalbaryp başymyza gaý. Ýa özüň soňumyzy iman edewer diýip, falan edewer diýip. Eger şu forum siziň aýtýan jaňyz çagyran ýetişýän bolsa, bize getir köken, delil köken. Biz de şu Hudaý Tagalaň elinde, biz başga bir zadyň elinde musulman dogan. Allah tebarek we taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.